Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýaşullaryň halkara güni münasibetli ýurdun ýaşul nesillerine we halkyna gutlaw çap edip, olary döwrewap şäherleri, sport toplumlaryny, howa menzillerini gurmakda nusgaly işleriň edilýändigini gurrun berdi. Şeýle-de gutlawda hökümetiň raýatlaryň durmuş taýdan gowragullygyny ýygyderli berkidýändigi, ýaşaýyş durmuş şertlerini düýüpli gowlandyrýandygy aýdylýar. Ýöne ýaşullaryň pensiýalary, olary döwlet tarapyndan berilýän gollaw hakynda hiç bir zat aýdylmaýar. Türkmenistanly ýaşullar bu ýyl 1-nji oktýabrda bellenýän halkara ýaşullar gününi pandemiýa çäklendirmeleri sebäpli has agralan durmuş ýaşaýyş şertlerini garşy alýarlar. Adatlyga gelip bolýan maglumatlara görä, Türkmen häkimiýetleriniň ýurtdaky kehelçilik ýagdaýlary barada dol maglumat bermezligi, saglyk pudugynyň agyr ýagdaý üstesine aýlyk pensiýa tölegleriniň çalt tepkinine gymmatlayan durmuş bilen deňeşdirilenine juda az bolmagy, din jasa çykan we öz saglygyna seretmeli adamlary barhakän gowrawsuz ýagdaýa salýar. Syp çykan maglumatlar Türkmenistanyň resmi taýdan tasdiklanmayan ýokunç kesellenýä, onuň gyýtaklaryny ýetirýän täsirlerinden ýogalýan adamlaryň köpelenligini tasdikleýär. Saglyk ekspertleriniň aýtmaklaryna görä, koronavirus pandemiýasy aýratynna ýaşul adamlar, ol ýa-da beýlek keselden, beden gowşaklyklaryndan ejir çekýän raýatlar üçin uly saglyk togakkallyklaryny öredýär. Emma Türkmen hökümeti ilaty şu we beýleki maglumatlary bilen üpjün etmegiň deregine ýüzärlik tutatmak, buruşly uğnaş içmek, sadak pürnü we külni emedip ulanmak ýaly almy taýdan esasy emleri wagt etdi. Munyň üstesine pandemiýa aladalar arasynda terhetleriň ýapylmagy, ady önümleriniň we dermanlaryň gytalmagy we gymmatlamagy hem ýaşul adamlar üçin goşmaça urgu boldy. Türkmençilik däplerine görä ýaşul adamlar esasan öz çağalary bilen bile ýaşaýarlar. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, ýurtda 1990-njy ýyllaryň başynda köpelip başlanan işsizlik, din jalsa çykan adamlar köplenç öz alýan ujuýpsuzca pensiýalaryny hem agdyklary bilen paýlaşmagy, ömürleriniň soňky ýyllaryny mätäçlikde geçirmäge mejbur etdi. Öňkü prezident Sapar Muratnýazowyň goý oğul gyýdylary eklesin diýip 10 miňlerçe adamyň pensiýa puluny azaltmak ýa-da düýüpden kesmek bolsa, ýeke ýaşaýan gartaşan adamlar üçin uly betdagçylyk aýlandy. Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda prezident bolandan soň ilkinji nowbatda pensiýa reformasyny eglan etdi we hatda işlemedik ýa işlenýän barada dokumentleri bolmadyk raýatlara hem pensiýa bermek kararyna geldi. Türkmenistanly finsi döwlet Hojamedowyň 2010-njy ýylyň 1-nji oktýabrynda ýazmagyna görä, öňkü prezidentiň ýatyran pensiýalaryny dikelden täze prezident ähli pensionerler tarapyndan alkışa münasip boldy. Şonu finsi ömrüni iş diýip edara gapasyny açyp görmedik we kolhoz meýdanyna eline pil alyp görmedik adamlara hem pensiýa berilýändigini belledi. Şol wagt berilen iň pensiýalar 20 Amerikan dollaryna barabar bolup, zähmet ukyby bolmadyk adamlar, pensionerler üçin az pul däl we ýerli finsiýanyň tasdiklamagyna görä ýol puly azrak hem bolsa geýim gezim, iýmit puly bolup bilýärdi. Ýöne bir ýurtdaky pensiýa problemasynyň çödülenligini asla aňlatmaýar we pensionerler 10 ýyl mundan öňem pensiýa almak üçin sagatlap nowada durýardylar we şu wagtdan şeýle bir tapawdy inni pensiýalary nagdlaşdyrmak problemi boldy. Durmuş has gymmat we gartaşan adamlar sosial aralygy saklamaly şertlerde özlerini we başgalary saglyk togakkallygyna salyp uly nowatlara goşulmagy mejbur bolýarlar diýip adatlygyň habarçylary habar berýär. Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň 2015-nji ýylyň noýabryndaky maglumatlaryna görä, Türkmenistanly ýaşullar öňkü Sowet ýurtlaryna iň pes pensiýa berilenen adamlar bolup, olaryň alýan pullary ýaşaýyş üçin zerur bolan iň az girdejiden hem bir näçesi az bolup durýar. Emma muňa garamazdan Türkmenistan resmi taýdan tasdiklanmadyk ýokunç keseliň döreden kynçylyklary bilen baglykda ilaty degerli kömek bermedik ýurtlaryň biri bolup, 2 palataly parlament döretmek arkaly ýaşul adamlary siýasatda ulanmagyny hasy güýçlendirdi diýip ýerli kynçylar belleýär.